Mehriban ýaşlar, araňyzda Germaniýada bilim almak isleýänleriňiz barmy? Onu Germaniýanyň akademik alış-çalyşgulygy tarapyndan talip haky bilen okamak babatda täze mümkinçilikler döredilýär. Bu gullyk 2025-2026 okuw ýyly üçin talip haky mümkinçilikleri hödürleýär. Şu ýylyň sentýabr aýynda Germaniýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy talip haky maksatnamasy boýunça geňeşmeler geçirýär. Bu talip haky maksatnamasy magistr hemde aspirantura derejelerini öz için alýar. Ýüz tutmaň möhleti käte üýtgäpler, köplenç halatlarda geçen ýylkylar bilen deňdir. Häzirki wagtda ýüz tutmaň möhleti 2024-nji ýylyň oktyabr aýynyň 31-ne çenli. Festival şeýşi 2025-nji ýylyň fevral-mart aýlaryna geçiriler. Soň bolsa 2025-nji ýylyň oktyabr aýyna maksatnama ýerişirler. Şu ýerde size ýene bir wady ýatladyk geçmek isleýärin. Egerde araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa, makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.